Hazreti Ali razyýallahu anh aýdýar, Pygambermizden eşitdim bir sözüni. Ed-dua'u salahul mu'min we imadud-din we nurus samawati wal ard hadisun sahih. Hezreti Aly aýdýar, Pygamberimizden eşitdim diýýär. Dua etmek, ýalbarmak, Hudaýdan dilemek musulmanyň gylyjydyr, ýaragydyr diýipdir. Ýagny näme? Ýanysy-da açyk-açyk geler. Ýagny käwagt musulmanyň üstüne asmandan bir bela gelýär. Bir äpet gelýär. Şu äpet bilen öňünde durup jeň etjek bolsa, şu äpetiň öňünde durup ýakalaşjak bolsa, şu äpeti öňüne üstüne düşürmejek bolsa, Jan Hudaý Rabbym Allah diýip ýalbarsyn diýipdir. Şu gelýän äpet bilen ýakalaşýar diýipdir. Musulmanyň ýaragy doga etmegi diýipdir.